Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy nesip edenden şu gün giçlik daňdan dörtdemi bäşde geldim nesip edenden Daşoguza Aşgabatdadym bilýärler instagramdan meni görýärler bilýändir instagramda paýlaşyp geçdim может ýutubdanam goýup geçdim Aşgabada gidip geldim nesip edenden instagramdanam aýdyp geçdim size irden haýsy maşynlary obzor edeýin haýsy maşynlary bahaladaýyn diýip O taýdanam aýjyk geçdim. Oňa görä maşynlary obzor etýäs, bahalatýas dostlar. Dowam edeli. Infiniti i 35 dostlar, ýyly 2002, motory üç ýarymlyk, bahasam näçe bilýäňizmi? 6000 dollara şuň ýaly maşyn minseňiz nähili? Eý, menä arzan görýän 6000 dollar. Ine 6000 dollara Infiniti dostlar. Dym ýagdaýy ýok, radnoý snežka svet dostlar. Ine, 6000 dollara Infiniti, gowja Infinitilerden. Salonyny görkezeýin. Gapylar, potolok lýuk bar. Sidenýalar bir görýäňiz ine. Sidenýada podogrew polny öňde yzda bardyr dostlar. Ine, torpeda ýagdaýy. Probeg 325316 probegi bar. Aşaklary görýäňiz. Ine. E, maşyn arassa. Sidenýada podogrew bar. Oý, öňünde yzynda. 2002 Infiniti. E, bahasam 6000 dollar. Ine. 6000 dollara muň ýaly maşyn. Be. Ay belki häzir e, zapças ýok diýersiňiz. Ýene-de bir zat diýersiňiz, oň ýaly diýersiňiz, muň ýaly diýersiňiz. Ýöne men size aýtsam şu maşyn 6000 dollara arzan. Näme diýseňiz diýäý. Heh, bas onda, bas, bas şu taýda. Şu taýda bas. Ene, görýäňizmi? Maşyna söz ýok, dostlar. Gyzyklanýarlar bu maşyna. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Infiniti i 35. Lexus LX 470 dostlar. Ýyly 2000 Grand Ýewropeýke dostlar. Motory 4 ýedilik. Bahasam 16 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska. Ine size Lexus LX 470 dostlar. Ine. Peçat maşynlaryň biri. Söz ýok maşyna. Çiki çiki bolup dur, çiki çiki. Ine. Görýäňizmi? Salona geçelik. 16 müň dollara. Gapylar. Patolok, lýuk ba. Ine, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 274164 probegi bar. Ine. 4 WD ha, polny 4 WD. Grand Европейka dostlar. Gapylar. Ine. Ine torpeda seredip keýp ediň ine. Ine. Arka tarafy. Liboý ýere gidibermeli ine. 4 ýedilik motor. Liboý ýere gidibermeli. Arka tarapyna serediň bak. Ýene daýaw açany görelan muny arkasyny. Bu otdelno otdelno açylýar ha bäri. Ýene otdelno otdelno açylýar dostlar. Boçka ba. Başga näme gerek? Polny pritsep neme edip bilýäňiz. Balyga gidip bilýäňiz arkaýyn. Lýuboý dagyň lýuboý ýerine gidip bilýäňiz. Arkaýyn. Dört ýedilik motor. Lýuboý ýere gidip bilýäň ine. Ine. Be, diska ýagdaýlaram gowy. Hemme zady peçat ýerinde. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lexus LX 470 ine dostlar. Hyundai Sonata ýyly 2022 motory 2 ýarymlyk bahasam 16 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy şükür Alladan. Galan problemasy ýok. Ine size Sonata dostlar. Men hemişedem aýtýan dostlar, ýyly täze maşyn münüň. Şunuň ýaly Hyundai-lary, Kia-lary münüň diýýän. Näçelem aýtsam peýdasy ýok. Ine size Hyundai Sonata dostlar. Ine. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Tarpeli ýagdaýy. Probeg 41800. Ene, aşak ýagdaýlary görýäňiz. Win kodunam goýup geçeýin. Ine. Win kody. Win kodundan görüň özüňizem beýim ýagdaýyny. Gapylar, aşak ýagdaýlary tarpeda ine. Diska ýagdaýy. Arka tarap. Bagaj tarap. Nu maşyny görýäňiz. Nu degim ýagdaýynam görseňiz, ussaňyz bilen görüň. Bahanam eýesi bilen çözülişersiňiz. Ine. Hyundai Sonata. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz Hyundai Sonata ine dostlar. Dostlar şu taýda aýdyp geçmeli zadym bilýäňiz biziň sponsorymyz Daşoguz Prada magazyny we egnimdäki eşikler hemmesem Prada magazynyň egin eşikleridir. Görýäňizmi aýagymyzdaky krasowkamyz we balagymyz we üstümizdäki Hemme zadymyz Prada magazynymyz. Jany sag bolsun we baryp görmedikler Daşoguz şäher Gülüstan şäherinde ýerleşýändir şu taýda-da goýup geçjek ýerleşýän ýerini telefon nomerlerini o taýa baryp görseňiz Daşoguzda ýok birje Prada magazynynda şu egin eşikler bardyr original we kaçestwenny ýagdaýdadyr we obzorymyza dowam edeliň. Opel Zafira ýyly 2002 Motory bir sekizlik bahasam näçe diýdiň brat? 5000 dollar diýýär. Degim ýagdaýy ýok. Ýatan maşyn diýýär öýde dostlar. Hatda nomerinem görýäňizmi? Nomeri bilen ýatan maşyn dostlar. Birçe eden işi motory bilen korobkany çalşan 7 ýyldan bäri ýatanlygy üçin şo motor bilen korobkany çalşan dostlar. Ine, Zafira gözleýänler size gelsin. 5000 dollara Zafira. Salona geçeliň. Gapylar patolok ýagdaýy, sidenýalar torpeda ýagdaýy. Ene, probeg 528017 diýýär. Ýöne probeg geçen näli düşünmedim men. Ýatan maşyn diýýär. Ýöne galanynam görüň dostlar, eýesiniň aýtýany dostlar. Gapylar aşak ýagdaýlary torpeda. Ene. Bagaj ýagdaýy. Galanyny görýäňiz dostlar. Meňki aýtmak. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy. Ene. Şu taýynam göreliň hany. Ene. Polny tep-tekiz bolup durýan eken bäri. Şuňa edip hem sürüp bilýäňiz, arkan ýük ýükläp zat edip. Çöt gelip neme edip bilýäňiz. Iberde pritsebem dakyp bilýäňiz. Ene. Zafira gözleýärler size gelsin. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Zafira dowam edeli dostlar. Daewoo Nexia 2 legenda dostlar. Legendar Nexia ikiler dostlar. Legenda bilýäňiz muň ady legenda. Ýyly 2012 motory bir altylyk bahasam näçedir öýtýäňiz? 3000 dollar diýýär. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska diýýär dostlar. Ine size Nexia 2 legenda dostlar. Salona geçeliň. Bu maşyny bilýänler bilýändir. Ady legenda muň. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýyny. Probeg 258 müň probegi bar. Ene. Mehanika. Gapylar. Aşak ýagdaýlary. Torpeda. Ene. 3000 dollar bahasy bar. Özbegistanyň maşynydyr dostlar. 3000 dollar bahasy bar. Görýäňiz, legendarny Nexia Özbegistanyň maşynydyr dostlar. Ene, arka tarap. Nexia. Maşyna söz ýok. Bu galanynam görýäňiz özüňiz. Legendarny maşynlaryň biri. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. I ýenedem aýdany bar eýesiniň. Degim tapsaňyz diýýär 1000 manat pul berýän diýýär. Degim tapsaňyz 1000 manat pul berýän diýýär. Ussalar dawaý görüň özüňizem. Galanynam eýesi bilen çözüşýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam edeliň. Aý, näme reklama edýäň? Seni. Menimi? Awa, essalamu aleýkum. Waleýkim salam. Näl agam? Maşy bazar aýlanýaň. Awa bilýänmi? Ha. Babuçkanam aýlan ony. Haýsy babuçka? Şunumy? Dawaý gün aýlap goýberer şu taýda. Ýyly näçe? 2000. Ýyly 2000. Toyota Le, e, Toyota Camry babuçka. Ýyly 2000. Motory 2 2.2. Baha näçe diýen? 850. 850 dollardan näçe? 8500, 8500, 8600 dollar. Şuny aldy mi? Indi men adymdan gelenlere näçe verecek? Men adymdan gelenlere 8000'e verecek mi? Ya ben. 8000'e yok. 8200'e verecek mi? Men adımdan gelenlere. 8200'e verecek diye men adımdan gelenlere. Yine. Şu ýagdaýda i salondan görkezeýin. Gapylar patolog ýagdaýy sidinýeler torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Toyota Camry babuçka diýilýän. Ine alyň babuçka. Ene kän soraýaňyz babuçka. Ýagdaýyny gördüňiz. Diska ýagdaýlary ine. Bagaj tarapy. Ine. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomeriniň e, goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bagaj tarapynam görýäňizmi arassaja bagajy. Eýesi bilen özüňiz düşünişýäňiz galanyny. Toyota Camry babuçka dostlar. Motor tarapynam görkezeýin. Ene motor tarapy. Motor näçelik diýdiň agam? 2.2 motor. Ene. Infiniti i35 dostlar. Ýyly 2003, motory 3,5-lyk bahasam 7500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska diýýär. Polny zawod diýýär hemme ýeri. Galanynam görýäňiz özüňiz ussaňyz bilen. Gaty gowy Infinitileň birine 7500 dollar diýýär. Salona geçeliň. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar. Ene torpeda ýagdaýy. Ene. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Torpeda ene. Nu maşyn arassa. Diska ýagdaýlary. Bagaj ýagdaýy ene. Arassa polny zapaskasy bilen Ine widini görýäňiz. Awa 3,5 motor. Ine. Ýyl näçe? Görýäňiz ine Infiniti. Ýaňky fullydy, bu full däl ýagdaý. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Infiniti i35 dostlar. Mene. Toyota Palta Camry ýyly 2012 motory 2,5-lyk bahasam 13500 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýýär dostlar. Hiç hili ýagdaýda degmedik hiç ýere diýýär. Ene. Salona geçeliň. Gapy ýagdaýy. Patolog lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar, garaja sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probeg 97268 probegi bar. Ene. 2012 e, nemesi. Win kodunam goýup geçeýin. 2012 palta Camry'si. Degim ýok diýä, ondan win kod goýýandyryn. Ene. Torpeda ýagdaýy. Diska ýagdaýlary. Arka tarapy, bagaj tarapyna SE Limited diýär. Bu palta Camry gyzyklanýarlar. Nirde siz? Size garaşýar bu maşyn. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Palta Camry dostlar. Lexus RX 330 dostlar. Ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahasam 13500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Ene, degim ýagdaýy ýok diýýär dostlar. Salona geçeliň. Gapylar patolok ýagdaýy, lýuk ba, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ene. Win kodunam goýup geçeýin. Alyň. Win kodundan hem görüň. RX 330 ine dostlar. Eee, kofe goýlan ýerem bar. Hezet. Iň gerekli zat maşynda. Gapylar biziň ýalylar üçin de. Torpeda ine. Videony görýäňiz maşynyň. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy ine dostlar. 330. Bu maşyny soraýarlar. Ine bu maşyny soraýarlar. Gaty kän soraýaňyz. RX 330, 350, 300-lük gaty kän soraýaňyz. Ine size maşyn, gowja maşyn. Widam gowy, deýim ýagdaýam ýok. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lexus RX 330 dostlar. Toyota Dut Camry dostlar, ýyly 2003, motory 3 üçlük radnoý motor diýä. Bahasam 10 müň dollar paçka diýä dostlar. Deým ýagdaýy öňden galanynam görýäňiz özüňiz ussa bilen. Salona geçeliň. Gapylar, patolok, lýuk ba, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ene. Probeg 376 müň, 100 probegi bar. Gapylar, ene. Salona görýäňiz. Ene dut. Ene. 10 müň dollar diýe. 10 müň dollara duty. Alyň size duty. Duty duty diýäňiz, ine size duty. 10 müň dollar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Duty diýip kellämi iýýärler. Gaty kän soraýarlar. Size gelsin. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Näme diýýär? Köp adam aýtýar şuň ýaly kellämi iýýärler diýip aýtýan käwagt. Ýenem bir zat diýen, oň ýaly diýen, muň ýaly diýen. Dostlar, men aýdanymda ýalňyş düşünmäň. Ýalňyş düşünmäň. Men hiç erbet tarapyny aýtýan däldirin siziň üçin. Diňe siziň üçin hereket etýändirin men. Şony biliň i dowam edeliň. Toyota Palta Camry dostlar ýyly 2013 motory 2 ýarymlyk bahasam 12800 dollar diýýär dostlar. Radnoý ak svet deýim ýagdaýy ýok. Ene hemme zady radnoý diýýär dostlar. Amerikanka dostlar. Hiç bir ýagdaý ýerinde problema ýok diýýär. Söz diýýär eýesi. Ene gapylar Patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ene. Ene maşynmy sen maşyn. 100 129 müň e, geçişen probegi dostlar. Ene. Win kodunam goýup geçeýin, degim ýok diýen üçin. Ine size palta kemri. Arka tarapyndan hem görkezeýin. Gapylar ene motor e, motor diýipdir. Aşak ýagdaýlary ene sidenýalar arassalygy torpeda ene. No 12800 dollara. Bagaj ýagdaýy Ine. Ýene-de bir zat. Meň adymdan gelenlere skidka bar diýýär dostlar. Meň adymdan gelseňiz skidka alybilýäňiz bu maşyny. Gowy edip e, düşüribilýäňiz bahany. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar nidesiz? Motor, korobka hiç hili ýagdaýda açar degmedik diýýär. Onam görersiňiz ussaňyz bilen. Şu motoram bir görelany. Ene motory. Motory iki ýarymlyk motor. Açar degmedik diýýär. Görüňiz dostlar ine. Çotki maşynlaryň biri ine Palta Camry. Soraýanlar size gelsin. I meň adymdan gelseňiz skidka gowy edip alybilýäňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Palta Camry dostlar. Toyota Highlander ýyly 2018, motory üç ýarymlyk, bahasam 20 müň dollar diýýär dostlar. Reňki garadan aga geçen bir krela degen dostlar. Galan problemasy ýokdur dostlar. Birem krela bu degim diýende içe geçmedik dostlar. Ene. Şuň ýaly. Hemme zady radnoý diýýär galan. Galanynam görýäs salona geçeliň. Hemişe aýtýandyryn. Wid berýändir. Görýäňizmi? Nähili widde neme bolsa, podnožka bolsa görýäňizmi? Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar ene. Torpeda ýagdaýy. Probeg 79755 probegi bar dostlar. Ene. Win kodunam goýup geçeýin. Ene. 2018-iň Highlander'i dostlar. Meniň gowy görýän Highlanderimle, e, Highlanderimiň biri dostlar. 2018, 2019 dostlar. Şu wariantlary men gowy görýändim. Ene. Arka tarafy ene. XLE komplektasiýasy dostlar. Lük ýokdur munda. Ýene görýäňiz gowja Highlander. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Highlander dostlar. Bagažynam bir görkezeýin. Alyň size. Içeriden knopkada açylýandyr. Ene. Täzeje. Ene. Görýäňiz bärde e, diklenýär sidenýalar. E, ýatyrybam bolýar arkaýyn. Hmm. Polny neme edip bilýäňde. 7 adamlar ede bilýän. Şuň ýaly knopkada ýapylýandyr. Galanynam eýesi bilen düşünişýäňiz dostlar. Ana, knopkany basdyňyz gitdi ýapyldy. Hyundai Sonata ýyly 2018, motory ikilik turbina motor, bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar. Görýäňizmi? Degim ýagdaýy bu tarap krela dostlar, galan problemasy ýokdur. Radnoy kraska baýyň. Radnoy kraska dostlar ine. Paket münülen maşyn diýýär. Galanynam görýäňiz özüňiz. Ine. Salona geçeliň. Gapylar, patolok, lýuk ba, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy probeg 10370 103971 probeg probegi bar milde dostlar ine. Win kodunam goýup geçeýin. Ine şuň ýaly edip. Galanynam görýäňiz dostlar, ussaňyz bilen gapylar aşak ýagdaýlary ine torpeda ýagdaýy 2018-iň Hyundai Sonata'sy dostlar. Diska ýagdaýlary arka taraf ine. Ikilik turbina motor görýäňizmi? Gaty gowy gitýär diýýär eýesi. Söz ýok diýýär. Gaty gowy çekýär diýýär maşyn. Ikilik turbina. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Meň adymdan gelenlere skidka ba, dogrymy brat? Hawa, ba. Ana. Siziňki znakny basalım bu ýanyna baryp. Açalım. Aha. Knopka ýok içerde. Oho, ine. Ine. Göreliň hany. Elini tutma ya, ana. Ha, ine açyldy. Oo. Hiç yerde hiç sat yok. Wo, ine. Ine size bagaj. Atpiçatka, men bilmeýärdim muny. Ine. Ine bilmeýän zadymyz. Şu atpiçatka. Ine. Wo. Sende dur. Ha, açar ýanyňda bolmaly. Jüwde bolmaly. Açar jüwde bolmaly dostlar ine. Ine. Bilmeýän zatlarymyzyň biri. Toyota Dut Camry ýyly 2002 motory üçlük bahadam 8800 dollar diýýär dostlar. Reňki gökden aga geçen dostlar. Galanynam görýäňiz. Ene. Gökden aga geçen reňki diýä. 8800 dollar. Dut Camry ine. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 762 müň geçen öýtýän. Aşaklary meni. 2002-iň Dut Camry'si. Gapylar aşak ýagdaýlary. Torpeda ýagdaýy. Dut Camry'a gyzyklanýarlar. Nide siz? Like basyň, like. Ene. Bagaj tarapy. LE komplektasiýasy. Hoppa. Bagajam bir görkezeýin. Ene. Bagajy. Nu söz yok maşyna. Galanynam özüňiz ussaňyz bilen görýäňiz. Näme kemçiligi bar, näme kemçiligi ýok. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Dut Camry dostlar. Bärde kiçjik bar eken, adyň kim? Gaçma. Opel Astra J dostlar. Ýyly 2002, motory 1.6-lyk, bahasam 4700 dollar diýýär dostlar. Asjit edilen degim ýagdaýy ýok diýýär dostlar. Ene size. Muň ýaly reňkde gördüňizmi Astra J? Men-ä göremok dogrusyny aýtsam. Siz gördüňizmi? Ýazyp geçiň. Daşoguzda men-ä göremok şuň ýaly Astra J. Salona geçeliň. Näme reňk bul? Asman gökmi? Açyk gökmi? Gapylar. Patolok ýagdaýy, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ene. Arka tarapdan görkezeýin gapylar, aşak ýagdaýlary. Torpeda ýagdaýy. Ene. Ene size. Diska ýagdaýlary. Bagaj ýagdaýlary ine, bagaj tarap. Bir altylyk motor. Astra G. Bagajy görýäňiz ine. Arassaja. Nu maşyn arassa. Degim ýagdaýy ýok diýä, onam bir anyklap görseňiz degim ýagdaýy hakykatdanam ýok bolsa maşyn peçat. Söz ýok. Biraz jüt edilen. Ýene o ýanda bir ýanda seredilen maşynyň. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Astra G. Opel Vectra dostlar, ýyly 1995, motory ikilik, bahasam 4000 dollar diýýär dostlar. Hiç hili degim ýagdaýy ýok radnoý kraska hemme zady radnoý diýä. Peçat diýä söz diýä hemme zadyna. 4000 dollar diýä maşyny. Näme diýäňiz 4000 dollara. Özüňizem ýazyp geçiň hökman. 4000 dollar ine. Opel Vectra 95-iň maşyny. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok ýagdaýy lýuk bar. Sidenýalar geýdirme. Torpeda ýagdaýlary ine. Probeg radnoýmy bilemok ýöne özüňiz görüň galanyny. Aşak ýagdaýlary mehanika maşyn. E, ikilik. Ine gapylary görýäňiz şu taýlary ine. Ine. Galanynam görüň dostlar hemme zady radnoý diýä. Bilemok ýöne. Gapylar Ene. Torpeda ýagdaýy. Aşak ýagdaýlary. Diska bagajlary. Bagaj ine. Tumbalary. No, radnoy diýä hemme zady bilemok ýöne. Menä köp bir düşünemok e, bu Opel'e. Nämesine seretmeli, nämesine seretmeli de özüňiz görüň. Motor ine ikilik radnoý diýä. Kondisionerine çenli işleýär diýä. Ine. Kondisioner polny full diýä. Galanynam görýäňiz dostlar, eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra 4000 dollar diýä. Toyota Camry ýyly 2022, motory 2,5-lyk, bahasam 16500 dollar diýýär dostlar. Görýäňizmi? Radnoý Snežka sweet dostlar. Degim ýagdaýy birçe şul e, gapy bilen şu krela dostlar. Şu taýdan degimi bar. Win kodda görersiňiz ony. Galan problemasy ýok maşynyň. Ene, salona geçeliň. Bahasy 16500 dollar. Patolog ýagdaýy, sidenýalar, ene. Torpeda ýagdaýy. Probeg 26786 milde dostlar. Ene. Paçti şto 28000 probegde da dostlar ene. Win kody. Ene. Görýäňiz maşyny. Sostoýaniýasyny. Hoppa, gapylar, aşak ýagdaýlary, ýene torpeda ýagdaýy. Ýene diska ýagdaýlary. Widini görýäňiz maşynyň. Sostoýaniýasy. Prosta söz ýok maşyna. Bagaž ýagdaýy. Bädene hemme zady baý ýerinde. Polny. Nu maşyna söz ýok. Leýe komplektasiýa ene. Camry. Be. Möjek motor diýe ne görýäňizmi? Möjek motor diýe. Super. Motor ýagdaýy. Ene. Motor sanaýa göni. Gül ýaly. Iki ýarymlyk motor. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry 2022 dostlar. Jetour X70 Plus dostlar, ýyly 2023, motory 1.6-lyk turbina motor. Nu tur 1.6-lyk diýip kiçi görmäň. Üçlük, üç ýarymlyk motor bilen deňdir turbina bolandan soň. Radnoý A kraska degim ýagdaýy ýok. Paket maşyn dostlar. Ine size. Paket maşyn münülen Jetour X70 Plus dostlar. Näme gözleseňiz bar şu maşynda. Ene. Daşoguz maşyn bazarynda dostlar. Hop, gapylar patolog polny panorama dostlar. Görýäňizmi panoramany ine. Sidenýalar hemme zat bar. Gyzdyrýar, sowutýar. Ene, hemme zat bar sidenýalarda. Torpeda ýagdaýy ene. Probeg 35989 kilometrda dostlar probegi. Ene hemme zady bar ýerinde dostlar. Näme gözleseňiz bar maşynda. Paket maşynda dostlar. Ene. Gapylara seredin. Gyzylca ene. Keýp edäýmeli maşyn ene. Polny neme bar. Komfort diýseň polny bar dostlar. Ine fullugyna serediň muny. Full panorama. Ine. Diska ýagdaýlary ine. Bagaj ýagdaýy ine. Polny. Hemme zady ýerinde ine görýäňizmi? Paket maşyn. Bärde hemme zady bar ine. Ine. Zawod. Hemme zady. Täzeje budam zanaweska ýene hemme zady ýerinde maşynyň. I bärde knopşny özem ýene. Be wide serediň wide ýene. Ene size. X70 plus. Wide gowy bu maşynyň. Bu dereje diýip oýlamaýadym. Jetaura. Ýöne telpek maşyna söz ýok. X70. Bu Jetaura gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Jetaur X70 plus dostlar. Ene. Hiç hili problemasy ýok maşynyň. Opel Vectra S dostlar. Ýyly 2003 Motory 2.2 sep motor bahasam 5000 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýýär. Ene size Vectra S soraýanlar size gelsin. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Alkantara edilen dostlar, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 507911 probegi bar dostlar. Ene. Gapylar, aşak ýagdaýlary, torpeda ýagdaýy. Patolog alkantara edilen dostlar, görýäňizmi? Aşak ýagdaýlary ine görýäňiz, diska ýagdaýlary. Bagaj tarap ine. 2 ikilik motor, sep motory. 2 ikilik. Ine bagajam göreliň. İçeriden açylýar öýtden. Bu ine size bagaj. Ine. E şu Vectra sylan var ya bagajyň açylyşyna keýp etýän men. Serediň ine. Açylyşy, ýapylyşy. Söz yok. Görýäňizmi açylyşyny? Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar nide siz? Hany? Nirde? Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra S dostlar ine. Opel Vectra dostlar, ýyly 95, motory 3 ikilik, radnoý motory dostlar. 3 ikilik men entek görmedim, hä göreris onam. Bahasy 4000 dollar diýýär dostlar. Asujit edilen hemme zady radnoý dostlar. Ine, Opel Vectra. 4000 dollara. Ey, gördüňizmi 4000 dollara? Opel Vectra. Ine size gapylar. Katalog. Sidenýalar. Mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probegi. Ine, avtomat korobka dostlar. Avtomat korobka. Radnoy my, radnoy dämi? Ine gapylar. Ine. Aşak ýagdaýlar normalny, avtomat. Hemme zady radnoý diýä, ýöne bilemok dostlar. Galanynam göreris. Diskalary. Bagažy. Fuu. Polny aýyrypdyrlar. Hemme zady radnoý diýä. Görýäňizmi, tumbalaram ýerinde. Opel Vectra. Üç ikilik diýilýäni şul dostlar. Üç ikilik. Indi radnoý motor diýip bilemok men dostlar. Dogrusyny aýtsam bu Opellerde üç ikilik motor gelýärmi gelenokmy ona bilemok ýöne. Motory göreliň. Ine motory. 3 ikilik tumbalary zatlary yerinde diye. Be. Yazık geçin dostlar. 3 ikilik motor Opel gördüňizmi şuň ýaly? Menä göremok birinji gezek görýän şu wagt. I münüp görenler bamy? Nähili maşyn? Ýazyp geçiň ony. I 4000 dollar diýä bahasyny. Hemme zady original diýä, radnoý diýä, bahasyna degýämi onam ýazyp geçiň. Ine, maşyn Daşoguz maşyn bazarynda dostlar. I gyzyklanýanlar aşakdanam eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Opel Vectra. Opel Zafira dostlar, ýyly 2002, motory bir sekizlik, bahasam 5400 dollar diýä dostlar, degim ýagdaýy ýok. Radnoý diýýär hemme zat. Galanynam görýäňiz ussaňyz bilen Zafira soraýarlar size gelsin ine. Gapylar potolok ýagdaýy sidenýalar ine. Sidenýalary görýäňizmi? Torpeda ýagdaýy probeg 210703 probegi bar. Avtomat korobkadyr. Zafira. Zafira soraýarlar. Nide? Gapylar ine aşaklar. Torpeda. Nirde siz? Nirde? Nirde? Zafira soraýarlar. Hadi kän soraýaňyz Zafira. Zafira çekäý diýýäňiz. Ine. Bagajyny göreliň. Bagajy. Muny ýatyryp polny tep-tekiz edip goýubam bolýar. Ene. 7 adamlyk Zafira. 1.8'lik motor. Bu Zafiralarda hemmesinde 1.8'lik gelýär öýtýän, ýalňyşmasam motorlary. Ee, men bilýärlerim, po-moýum şoň ýaly ýalňyşmasam. Belki e, nemeden bolup biler. Başgaça motorlar gelibem biler. Toşny men bilýänim 1.8 paslaýanmy. Bärdenem motory Ýene 1.8'lik motor. Motory o ýanda bu ýanda seyredipdirler öýtýän. Ýene. Bu Zafira gyzyklanýarlar. Nirde siz? Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun we dowam edeli. Opel Zafira. Toyota Camry babyçka dostlar. Ýyly 2000, motory 2 ikilik, bahasam 7700 dollar diýýär dostlar. Radnoý snežka sweet dostlar. Asujit edilen. Ene. Deyim ýagdaýy birçe näme krela çalşylan kap ondan hem gapy çalşylan dostlar. Başga problemasy ýok. Ene. Babuçka soraýanlar size gelsin. Gapylar. Ene. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ene. Babuçka soraýanlar size gelsin. Gapylar. Ene. Torpeda ýagdaýy. Diska ýagdaýlary. Bagaj taraplary ene. L komplektasiýa. Babuçka. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ene. Şu krela çalşylan diýe, birem e, şu şoför tarapy etýän. Ýalňyşmasam, gapy çalşylan. Başga problemasy ýok. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ene. Toyota Camry babuçka. Opel Zafira dostlar. Ýyly 2002, motory 1.8-lik, bahasam 5450 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska hemme zady ýerinde diýýär. Maşynyň ene Aşgabatdan gelipdir. Entek o probegini göreliň häzir. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, probeg 200 909 Probegi bar, 999 probegi bar eken-de. Ine, paçti şto näçe diýeýin? 201 müň probeg da paçti şto. Ine. Gapylar, aşak ýagdaýlary, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, arka tarapyna. Zafira gyzyklanýarlar, ana zafiralar. Size gelsin. Arka tarapy ene 1.8'lik motor. Yine. E täze eken ay maşyn. Täze arassa. Maşyn arassa. Yine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ene. Yine Zafira gyzyklanýarlar. Yine arassa maşyn. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Daşoguz maşyn bazarynda Opel Zafira dostlar. Lexus ES 330 dostlar, ýyly 2005, motory üç üçlük, bahadam 13 müň dollar diýýär dostlar, degim ýagdaýy ýok. Ene, ES soraýanlar size gelsin. Salona geçeliň. Gapylar, patolok lýuk bar, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ene, probegi 171 müň probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. 2005-iň ýesi dostlar. Gapylar, aşak ýagdaýlary, torpeda ýagdaýy. Ene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy YS 330 dostlar. Ha. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar, nirde siz? YS-e gyzyklanýarlar. Aşakda YS-iň nomerini goýup geçjek, özüňiz YS bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lexus YS 330 dostlar. Toyota Sienna ýyly 2006 motory 3 üçlük bahasam 15 müň dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýýär. Galanynam eýesi bilen düşünişýäňiz dostlar. Ene size Sienna. Sienna soraýanlar size gelsin. Podnožka goýduryň. Ýok bolsa Siennaçylar. Gowy gelişýändir görýäňizmi? Ene salona geçeliň. Gapylar. Potolok ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ene. Görýäňiz. Siennany. Bu Sienna gyzyklanýarlar. Ene. Ine. Görýäňiz. Ine. Torped ýagdaýy. Aşak ýagdaýlary. Ine. Siennaçylar. Diska ýagdaýlary. Be. Ine Sienna size. Sienna size gelsin. Täzeje Sienna ine. Krey edilen mi agam? Aşak ýagdaýlar krey edilmedik diýä. Hiç hili ýagdaýda arassa Sienna diýeni. Suw akşyndan görýäňizmi motor gowulygy. Motor gowusy hem hemişedem Dwaýnoý birka diýýär. Şuny aýdyp geçeýin, mat, e, motor gowy bolsa hemişeden gülüşdirden suw akýandyr. Şony ýatda goýuň. Ene. Ene, ene. Ene, eýesiniň görkezýän ýerlerini görüň. Ussalar zatlar bilýändir, men ýöne kän bir oň ýaly e, nemedemok. Ene motory üç üçlük motor. Motorynyň arassalygyny görýäňiz. Ene kitaplaram bana. Görýäňiz kitaplaram ýerinde. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Daşoguz maşyn bazarynda Sienna dostlar. Dostlar, maşyn bazaram sowaýar dostlar. Videomyzyň soňuna geldik. Näme diýä? Elden geldigiçe video çekdim dostlar. Aşgabatdan geldim. Irden, irden gelip öýe gidip 1-2 sagat ýatdym we maşyn bazara geldim. I videolara dowam etdim dostlar elden geldigiçe. Näme diýä? Like basmany, kommentariýada öz pikirleriňizi ýazmany we kanalymyza abuna bolmany ýatdan çykarmaň we biziň sponsorymyz Prada magazininiň Instagram saýfasy, TikTok saýfasyna podpisatsa etmäni ýatdan çykarmaň dostlar we Daşoguzda ýedini magazindir dostlar. Oňa hökmany ýagdaýda aýlanyp görüň prosto tak aýlanyp görüň kaçestwany görersiňiz geýimlerini i näme diýän janyňyz sag bolsun indiki wideolarda görüşýänçä elmydama biziň bilen galyň dawayty dostlar.